Ağırgışı arkatan, jahana gün nurun saçdy. Bağlar pıntıklap gül açan, asmanna gür kuşlar uçdy. Ögüsü bahar şemali, eredi hol garly dağlar, garagumyň isi gelli, daşy ýardy, çeşme çaylar. Yine şeýdip ýaş berilli, täzeden goja yer şara, ördü ansan, ördü elem, ata baba, bala çağa. Segerim ümüş tamşynna, açylla ak öýüň gapysy, eňne çıplak donly goja, demally astadan çala. Ini edil şopursat kim, helki çıplak donly gojaň arkasyndan bir ses geldi. Boşluk, boşluk, çoğluk gördü, gara gözü aşyr ağam. Tiz ýaýrady boşluk sesi, eşden begenni güllü, ertir bilen owaňçy, hyr hasanak yerli yerden herkim gutlamagy geldi. Görseler nurana bäbek, görün silip togap etdi. Ahyrynda gezek zordan goja aşyraga yetdi. Çoğlugyny ele alyp, aşyraga myssa güllü. Soňra diýdi: "Ey halaýyk, bolsun goý çoğlugyň ady. Nowruz geldi, Nowruz geldi." Çoğlugy begenip galkynan goja bir deste ýorunjy oklady ata. Aňyrdan agtagy geldi haşlap, ýüzlerini birdenkä ogul gatrak. "Ata, düşünmedim. Keyik gelnejeň, näme ogulny öň estilmedik, Nowruz geldi diýen ady takdyňyz? Asal Nowruz söz nämäni aňladýar? Bugün siz üýtgeşik täsin gözü bilen Nowruz diýip köp ýyl gyryp bakdyňyz. Bizden hem ziýady gördüňiz ony. Düşünnüriň. Aýdyp beriňe, hany?" Agtygynyň sözüne ýylgyrdy goja. "Sinledi dünýäni göz asty çala." Diýdi ol ýylgyryp, "Ahey han ogul, Nowruz manysyna düşünjek bolsaň, ýür gideli bäş doganyň toýuna, şo ýerde has takyk jogabyň ala." Şeýdip ata atlanny agtygy bile bir salyndan ýetdi, barmary ýere. Ahal ýaýlasyna tutulýan toýda sorag edip jogap alman atadan ýören körpü agdyk armady birjik gaýta biljek bolly ýermän sorady. Agtygyny tirkäp girdi bir çetden. Görse çağa giden mehelle bardy, soragyny jogap alma taýýardy. Toýuň şatlygy asmana gally, her kim bildiginden nowatlandy. Küýdeger küýdesini ögüte diýada, pilçegsini ögüdi barýan piýada. Şaýtetden geçmedi hiç kimseň wasby. Ahyrynda görnowat bir ata ýetdi. Ata agtygyna ýedi hazynaň nämedigini aýdyp berdi bir näger. Bizden soňam ýene dowam morýaly. Han ogul, ýadymda mäkan mellegin. Eksen ekin, baksan goýun, okosu oğlun, dokosu hatın, mäkiyan towuk, mädiyan ýylky, ýäwýän düýe. Eksen ororsoň, baksan doýorsoň. Okosoň dünýä, dokosoň ýyle belli bolarsoň. Towukdur ýylky bilen hem düýe, bilip goý, bala, şolary bilseň, ýylyň günüňe hem de bu dünýä gerek bolarsoň. Diýip ata wesiýetini soňlady. Töwerekdäkiler hem
onu gollady. Gadim ogdilim döwre gurapdyr. Gör ogly bar bide begler. Magrubdan maşriqi dünýäniň ýüzi görün ha, aperin, yar bide begler. Garagaz maň şirwan perdeti birle, ozonuň senafi legleti birle, gadim ahalyň degreti birle, bugünkü ulutoy jan bide begler. Orta Aziya, Kavkaz, ýakyn günnor halklaryna müň ýyllyklardan bäri bellenýän gadim bayramyň biri Nowruzdur. Nowruz diýmek fars diline terjime edende täze gün diýmekdir. Nowruz bayramynyň taryhy barada Abreyhan Beruniň, Abul Qasim Ferdowsiň, Omar Khayyamyň, Abdurrahman Jami'ň, Alisher Nawaýyň we beýle günnor akyllarlarynyň eserlerine ençeme maglumatlar getirilen. Şolaryň birine, ýagny Abreyhan Beruniň ötün nesillerden galan ýadygarlyk atly eserine Nowruz ýaşaýyşyň başlanmagy we dünýäniň yaradylan günnür diýip bellenýär. Şeýle-de Beruniň ýaşan zamanyna Nowruz bayramy Ferwerdin aýynyň ilkinji güni. Häzir Kazak boýunça 21 mart günü bolýar. Şo zamanyna Nowruz 6 gün bellenip, 6-njy güni Ulu Nowruz ýa-da Umytlar gününi diýilipdir. Beruniň ýazmagyna görä Nowruz gününiň ýer fekeri iň bagtly, şogly portat hataplandyr. Häzir gününe Nowruzdan galan däpler ýene beren hiňil uçmakdyr. Rowaýat edişlerine görä hiňil uçmak Jemşid Şahdan galanmyş. Günleriň bir güni Jemşid Şah özüne araba ýatanýar. Onu hem ilkinji gedek Nowruz gününi ulanyp görüpdir. Perişteler onu bir salymda Dunwagin dağından Vavilona uçuranyşlar. Şondan soňra adamlar her ýyl Nowruz gelende hiňil uçupdyrlar. Mundan başga da şo döwürler birek-birege sowgat etmek ýaly däplerim bolupdyr. Şeýle-de has gyzykly ýeri dünýä belli alim Abreyhan Beruni ýylla 2 gerek diýenler ekeni. Ana şolaryň biren Nowruz günekeni. Mertebede bilen Türkmen halkynyň milli lideri alim arkadagymyň 2008-nji ýylda Nowruz bayramy 2 gün bellenip oňa Bahar bayram diýip at berildi. 2009-njy ýylyň 30-njy sentýabryna bolsa 24 döwletiň gollamagyna Nowruz bayramy UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdildi. Ahir astym Nowruz günüň bagyny okudum barçadır an kelamını, atamdan öğrendim, iyilen öğrendim, ağzı verilirken onun ahiri. Boşluk diyar gödün aydın, şoğunun asmana kalan, atababa yollarına dövlet kem avra yalan. Diyar abar, Aşgabatdan göz başalan teker bilen, arkadağım, kim serdarım, gelli dünya, bahar bilen.